Salowmaleýkim doganlar. Aman sag oturanmysyňyz, ildeşler? Ilki bilen etmeli zadym-a siziň ähliňizden ötünç soramakçy. Söz berip etjek diýen sýužetimiň şeýle uzaga çekenligi sebäpli. Dogrymy aýtsam, öz aladalarym bilen başagaý bolup ilk-ä elimem degmedi. Ikinjisem, siziň köp sanyňyzyň şol biperwaýçylygyna seredip şul işi alyp barmagyna dowam etmäge öz hyýalymam gaçýar käwagt. Sebäbi düşünýän gaty gowy. Eger adamyň özüne gerek bolmasa onda zorlap şoňa pulam berme diýerler-dä. Şol sebäplem bu roligi men size biraz başgaça etmäni makul bildim. Siz bilen bu gezek prosta söhbetdeş bolasym gelýär. Närza bolmasaňyz onda men size bir wideorolik görkezeýin ilki. Siz bir syn ediň ünslüje. Ondan soň gürleşäris. Bu wideoda BBC kanalynda çykdy bir wagt. Menem indi şony türkmen diline terjime edip siziň dykgatyňyza çykarýan. Terjimesinem ors harplygy bilen roligiň şanyna ýerleşdirdim özä welin düşünersiňiz diýip umyda edýän. Bizge aldyn ala aýtady. Перед тем, как кто-то приезжал, нас предупреждали. Если начнешь выступать, мы тебя переведем куда-то похуже. Поэтому все и делают, что им говорят. Танцуют и поют. Деген сияқты. Раньше власти Китая отрицали, что держат сотни тысяч мусульман в таких гигантских закрытых центрах, как этот. Но теперь нам показывают один из них. Чего они пытаются достичь? Показать, что эти люди не заключенные, а ученики, которые добровольно согласились на промывку мозгов. Вы здесь по своей воле. Да, я страдал от экстремизма и приехал сюда, чтобы поменять взгляды. Правительственные чиновники следят за всеми интервью. Вот так меняются убеждения мусульман Синьцзяня, уйгуров, казахов и представителей других меньшинств. Здесь зубрят китайский язык и законы, ограничивающие религию. Вместо приверженности вере и культуре появляется нечто иное. «Я люблю коммунистическую партию Китая», — написал этот человек. Разве не похоже на тюрьму место, где люди вынуждены оставаться, пока вы не разрешаете им уйти, даже если в этой тюрьме можно порисовать? Не знаю, что вы имеете в виду под словом «тюрьма». Это на самом деле образовательный центр. За последние несколько лет в Синьцзяне появилась целая система лагерей. Но в местах, которые нам показывают, недавно снесли внутренние барьеры безопасности и объекты, похожие на вышки охраны. Вместо дворов для прогулок появились спортивные объекты. И это внушает подозрение, что мы видим только показательные лагеря. Бүгінгі осы алған дипломымды көрсе Рахима Сенбай, который сейчас живет в Казахстане, рассказала мне, что ее лишили свободы только за то, что у нее на телефоне был установлен WhatsApp. Больше года она провела в нескольких китайских лагерях, в том числе и в этом. Она говорит о насилии и плохом обращении. А место для веселья тут есть только когда нужно произвести впечатление на заезжих чиновников и журналистов. Ол жақсы деп жіберетіні бұлар У меня у самой такое было. Алдын ала айтады. Перед тем, как кто-то приезжал, нас предупреждали. Если начнешь выступать, мы тебя переведем куда-то похуже. Поэтому все и делают, что им говорят. Танцуют и поют. Билеп, ән айтып деген сияқты. В голову приходит один вопрос. Что именно сказали этим людям перед нашим визитом? Их не приговаривали за какие-либо преступления и вообще не судили. Но власти Китая считают, что могут определять их вину заранее. По некоторым людям видно, что они готовы к убийству еще до того, как они убивают. Нам что, нужно ждать, пока они совершат преступление, или лучше предотвратить его? Есть много свидетельств, и некоторые сами нам об этом говорили, что людей в этой системе подвергают пыткам. Они находятся в переполненных помещениях, их изолируют от семей. Эти проблемы не так важны. Главное, что мы берем людей, которые находятся на грани совершения преступления, и возвращаем их в нормальное общество. То есть все эти люди – будущие преступники. Им выдали одежду, и они спят в комнатах по 10 человек с общим туалетом. Они даже представления не имеют, сколько месяцев или лет им предстоит здесь провести. Мы пытались снять и другие лагеря, где все еще есть вышки охраны. Эти гигантские центры гораздо меньше похожи на школы, и нам рады в них гораздо меньше. С наступлением темноты мы возвращаемся и слышим, как до позднего вечера здесь меняют взгляды людей. Indem şu ýokardaky sýužetlere ünsli sereden bolsaňyz onda özüňizem düşünýänsiňiz-ä, halkymyz bilen topragymyza näme garaşýar. Hytaý döwletiň edip ýören wagşylyklary onsuzam az däl. Höwes edip gözlän internetde beterräk zatlaram tapybiler. Ýöne bu döwleti agzamyzda esasy aýdylmaly zatlar şu günlükçe Hytaý döwletiniň ekonomikasy dünýäde ikinji ýeri eýeleýär, Amerikadan soň. Başga aýdylmaly zatlaram Hytaý döwletiniň şu günki alyp barýan politikasyna boýun egen döwletleriň sany gitdigiçe köpelip dur. Takmynan aýdamyzda Ýer şarynyň ýarysyndan köpräk milletleri we döwletleri bulara boýun egdiler. Afrika kontinentini agzasak-a bulaň yşagyna ýatan döwletleriň hasaby eýýäm ýüz göterime ýakynlaşyp gelýär. Bolýanda Afrika bizden daşda diýersiňiz, onda bize goňşy bolup oturan Eýran gardaşlarymyza näme diýjek? Özlerini musulmanlaryň ikinji mekany diýip döşlerini ýyrtyp ýörenler bularam-a bir eýýäm Hytaýa 460 milliard dollar kredide pula satyldy. Bu-da eýýäm emele gelen zat. Has beterem, Eýran döwleti şu puluň hasabyny öz topragynda Hytaýyň harby goşunlarynyň bazalaryny açmaga rugsat berdi. Aşgabat bilen sataşýan Eýran araçäkligem uzynlygy bolsa bir üç, üç ýarym kilometrdir, ýalňyşmaýan bolsam-a. Indem hany pikirlenip görüň özüňiz, näçe wagtyň içinde Hytaý goşuny gelejekde gyzza-gyzza gelende ýurduň içine girip bilerler. Oň üçinem ullakan bahana tapmak kyn bolmazmyka diýýän. Meselem, şu wagtky gazoprowodlaryň ýolunda Hytaý bilen garylyşan näçe maşgala emele gelendir öýdýäňiz? Näçe çaga doglandyr öýdýäňiz şo maşgalalarda? Diňe Lebabyň özünde meň eşidişime görä dört ýüzden gowrak maşgala. Özem eýýäm alty, on ýaşlaryna ýeten perzentleri bilen. Indem özüňiz pikirleniň, bir kakoýto bir on ýyldan aňry gitse, bularam eýýäm kemala gelen raýatlar bolar. Ýöne bizden ählimizden tapawutlykda olar iki döwletiň raýatlygyny göterer. Soňra-da üýşüpjik Türkmenistany Hytaýyň sostawyna girizmeli diýip teklip çykararlar. Sebäbi olaram siz ýaly hem Türkmenistanyň raýatlary bolýar-a, dogry dälmi? Hä, bir kiçirägem prowokasiýa ederler, polislaň ýa MHM-çylaň eli bilen şu ýaş nesiliň birine garşy. Damagyny çalarlar ýa ýene bir zat. Ynha saňa bahana Hytaý üçin şu goşun salmaga. Ýa bolup bilmez öýdýäňizmi, ildeşler? Onda geliň daş-töweregimize syn edip göreliň ilki bilen. Meselem, gyrgyzlar. Şolar 52 agdarylyşyk etselerem, ýöne ekonomika taýdan esasy bergileri şu günlükçe Hytaý döwletine bolup dur. Täjikleriň ykbaly olaryňkydanam beter. Onça bergiler bilen. Hytaý döwleti bulardan resmi taýdan eýýäm üç bölek topragyny kesip aldy. Gazaklaryň hökümeti beýlekileňkä seredeniňde ganymadragam bolsa ýöne bularam bir eýýäm satylan. Sebäbi Sinjianyň içinde ezilip ýören öz bir ýarym million gazaklarynyň ykbalyna çözüldi bulaň söwdasy. Şolara kömek etmeli däl diýip Gazagystanyň hökümeti Hytaý bilen bolan şertnamasyna gol çekensoň. Uýgurlaram şolaň içinde. Ýöne muňa garamazdan entägem gazaklaň prostoý halky iň bolmanda şu zatlary öz ýurdunda ýaşap öz närazyçylygyny görkezmäge mümkinçiligi bar. Emma biziň halkymyzyň ykbaly öz ilimizden çykan bir topar haram melgumlaň elinde ezilip galdy. Agym tutýan zadam bar-a, şu biziň ýurdumyza gezek ýetende türkmenden beter duşman türkmene geregem däl eken. Sebäbi biziň şu wagtky ýurt içindäki binamyslary agzasak, olara-ha basyp almagam geregi ýok. Özleri elden-ele tabşyrarlar. Halkymyzam, ýurdumyzam, ejelerinem, bajylarynam, Çagalarynam şony özleri islemeýänem bolsa, onam bar-a, köpüge satarlar. Soňkuja paýym bir urup alyp galaýyn diýip. Edil iki sagadyň içinde-de Hytaýyň harby goşuny ýurdumyzyň topragyndan geçip, Aşgabatda bolar. Soňra-da näme, haýsyňyz syrt ýalamany has ökdelän bolsaňyz, şoňa-da aýlygyna öz halkyny gamçylamaga ygtyýarlyk bererler. O-da siziň iň uly ýetibiljek derejäňiz bolar. Sebäbi beýniňizde sähel bir alyş-çalyş emele gelen bolsady, onda düşünerdiňiz, hytaý milletiň mentalitedem biziňkiden üýtgeşik, dünýägaraýyşlaram. Bizde jigim diýmek hormat goýmak bolsa, hytaý milletiň aňynda bu kemsitmek bolýar. Öz milletiniň 30 müň raýatlaryny bir elini seçenine gyryp bilýän hökümediň size sulhy almaýan dininiň adamlaryna rehmi geler öýdýäňizmi? Biziň hökümedimizi şu wagt özgerdýänlerem siziň bar ýetjek derejäňiz möjekleň agylyna sakçy it bolup ýaşamak galar, haýsyňyz gaçyp ýetişmeseňiz. Ýöne ahyr soňy siziň eden bigaýratlygyňyz we binamyslygyňyz üçin edil siziň çagalaryňyz we agtyklaryňyz hasaplaşmaly boljaklaryna siziň aklyňyz entägem çatanok. Sebäbi beýniňiziň göterimi şo kapuçin maýmynlaňkydanam az galypdyr. Bir köne rowaýata görä, ölmezinden öň beýik soltan Süleýman ýanyna goşunyň baş serkerdesini çagyryp, oňa üç sany iň soňky öz wesýetlerini aýtdy. Ilki bilen, tabydyny diňe iň belli bolan lukmanlar we tebipler göterip äkitmeli. Ikinjisi, tabydyň ýöreljek ýolunyň ugrunda gymmatbaha daşlar bilen altyn teňňe seçmeli. Üçünjisem, soltanyň açyk elleri hökman uly märekä görner ýaly bolmaly. Goşunyň baş serkerdesem olar ýaly wesýetleri eşidensoň, aljyraňlyk bilen soltandan beýle islegleriniň sebäbini soranda Süleýman soltan şeýle düşündirdi, Goý halkymyz görsün hem aňyna salsyn, ölümiň öňünde iň belli tebipliňem güýçsüzdigini. Goý düşünsin, her birimiziň bu durmuşdan alan baýlygymyz ýene-de şu dünýäde galýandyr. Adam ynsanyň ýekeje ömürlik bolan baýlygy diňe onuň abraýydyr. Goý ellerime seredibem düşünjek bolsunlar, hatda dünýäň patyşalary hem bu durmuşdan boş el bilen gidýändiklerini. Şo sebäplem aýtjak zadym bar size, esasanam şu ellerinde satlyk diplom bilen döwlet wezipelerinde döwran sürýänlere. Siz näme institutlaryňyzda sapaklaryňyzy ýatyk geçirdiňizmi dunduklar? Sebäbi bilime, iň bolmanda taryha sähel yhlas bildiren bolsadyňyz, onda hökman bilerdiňiz, şu ähli adamzadyň soňky taryhynda henize çenli hökümediň başynda oturyp edilen jenaýatçylyklaryň hemmesine, her birine idiotlar, jeza berlen hakda. Siz hemmäňiz polisler, MHM-çylar, haramçylyga endik eden lukmanlar we beýleki hökümet gullugynda oturanlar Siz dogrudanam çynyňyz bilen Allatagalla geçirer öýdýäňizmi? Şol siziň edýän haramçylyklaryňyzy? Ýa-da halkyňyzy ýatdan çykarar öýdýäňizmi? Ýa hakykatdanam edil siziň başyňyzdan sowlup geçäýer öýdýäňizmi? Bu halkyňyz bilen edip ýören wagşylygyňyz. Men düşünýän siziň köpiňiz eýýäm ogurlyk bilen namartlyga endik edip başga zat oňarmajagyňyzy. Ýöne iň bolmanda kelläňizde sähel gymyldy galan bolsa, onda bir pikirleniň-ä. Bolýan özüňiz gutaranam bolsaňyz ýöne öz sobstwnyý nesilleriňizi siz nämä sezewar edýäňiz düşüneňzokmy? Siz hakykatdanam düşüneňzokmy şu siziň şu wagt öz halkyňyza garşy edip ýören jenaýatçylyklaryňyzy siziň ýedarky nesiliňiz watan dönükleň döli diýip türkmen milletiň näletini götermeli boljaklaryna siz hakykatdanam gözüňiz ýetenokmy şu wagt hiç haýsyňyz şu ýurt içinde bolup geçýän genosid üçin ilki bilen siziň her biriňizi jenaýata çekjeklerini Sebäbi siziň her biriňiz düşünmelisiňiz-ä, şu halka garşy edip ýören zalymlyklaryňyz jenaýat kodeksiniň haýsy maddalaryna laýyklap bolýar? Belki-de siz undansyňyz bir eýýäm, ýöne men ýatladaýyn, ýurduň jenaýat kodeksi diňe biz üçin däl, eýsem her bir raýat üçin ýazylandyr. Şol sanda hem prezident üçinem, şol sanda hem onuň haram tohumy üçinem. Şol kodeksleri täzeden okap ýatlap başlasaňyz özüňize-de gowy bolarmyka diýýän. Biz däl, ine edil siziň her biriňiz, türkmen topragynyň hem halkynyň dönükleri. Siziň her biriňiz şu wagt, orslaň diýşi ýaly, potensialnyý buduşiý ugolowniki. Sebäbi edil öz eliňiz bilen bu jenaýatçylyklary ýasap, halky ezip otyrsyňyz. Oňa-da bizden gowy düşünýäňiz. Ýöne biz-ä indi, nähilem bolsa her birimiz bilýäs, bize näme garaşýanyny. Oňa-da razy bolup çykdyk. Ýöne sizem bir käwagt oýlanyp görjek boluň. Siziň ykbalyňyzyň nähili boljagyny, öz ykbalyňyzdanam beter öz ýakynlaryňyzyň ykbaly hakda haça bir pikirlenjek boluň. Siziň çagalaryňyza, agtyklaryňyza näme garaşýandyr öýdýäňiz? Şoň üçinem häzir wagtyňyz barka toba gelip öz halkyňyza kömek etjek boluň. Ine şonda ertesi gün nähilem bolsa abraýyňyz bolar. Milletiňiziň öňünde, goňşularyň öňünde. Öz çagalaryňyzyň hem agtyklaryňyzyň öňünde. Sizem-ä ölmedigiňiz ahyrsoňy garrarsyňyz. Ine şonda balam diýip agtyklaryňyzyň kellesini sypalajak bolaňyzda ýüzüňize tüýkürseler, nähili bolar öýdýäňiz? Sebäbi şolaň ellerine zynjyr dakanlar özüňiz bolarsyňyz. Ahyr soňy siziňem-ä wagtyňyz geler, haramgulyňam wagty geler. Baky zat ýokdur bu dünýede. Ýene-de bir topar haramlaň ykbaly çilesine görä tamamlanar. Ondan hiç birimizem gaçyp gutulmarys. Ýöne siziň bir esasy undan zadyňyz bar bärde. Her bir ynsanyň durmuş ýolunda elbetde ýalňyşlygam kän, kynçylygam ýeterlik, ýöne bu zatlaram bize ýokardan ýöne ýere berilýän däldir. Sen ýa-ha ynsan hökmünde özüňi ösdürip bilersiň, ýa-da haýwan kimin wagşylyk bilen poha garylyp porsak gidersiň. Şol sebäpli, size häzir Izraýylyň bäşinji premýer-ministri bolan Golda Meýeriň wesýetlerini okap bereýin. Berk ýadyňyzda saklaň. Biziňem halkymyz şu wesýetleri aňyna salyp gelejekde makul bilse, ýerlikli bolarmyka diýýän. Eger-de siziň ogullarynyň we gyzlarynyň höwes bilen gaýdyp bolýan ýurduny gurmak isleýän bolsaňyz, özem şu taýdan diňe dynç alyş möwsüminde gitmäge isleg döreýän ýurt gurmak isleýän bolsaňyz, gelejegimize-de gorkusyz seredip ýaşalýan ýurt gurmak isleýän bolsaňyz, onda diňe iki ädim ädiň. Birinjisi, korrupsiýany watan dönüklige, korrumpirlenen işgärleri bolsa ýedi arka nesline çenli watan dönükleň hasabyna salyň. Ikinjisi, üç hünäri iň köp aýlyk alýan we hormatlanýan ediň. Bularam harbylar, mugallymlar we lukmanlar. Ýöne iň esasy edilmeli zat, işläň, öwreniň we ýene-de işläp öwreniň, sebäbi sizi bu dünýäde özüňizden başga gorajak hiç kim ýokdur. Size özüňizden başga iýmit berjegem ýokdur. Siziň ýurduňyzam sizden başga hiç kim özgertmejegine göz ýetirjek boluň. Haçanda şu zatlar diňe sözlere we şygara öwrülmän, siziň her biriňiziň durmuş garaýşynyň ymykly düzgünine öwrülse, ine şonda siz millet bolup öz maksadyňyza ýetip bileniňizi aňladar. Indem siziň her biriňize ýüzlenesim gelýär, ildeşler. Siz hakykatdanam ýüregiňiz bilen öz halkyňyza hem topragyňyza kömek bermek islegiňiz barmy? Ýa bärik diňe diňlemäge gelýäňizmi? Eger watansöýerligiňiz ýürekden bolsa, edilip bilinäýjek alajynam tapmaýan bolsaňyz, onda iň bolmanda özüňize kömek edip başlaň. Men öňem bir sapar agzadym şu teklibi size welin, emma ine ýaňy-ýakynda şu praktikany eýýäm Belarussiýanyň oppozisiýasy hem ulanyp başlady. O-da nämeden ybarat? Şo ýurt içinde oturan zalymlaň ählisiniň familiýalaryny uly millete beýan etmek. Zwaniýalary bilen, wezipeleri we maşgala agzalarynyň sany we atlary bilen. Size garşy adalatsyzlyk görkezdilermi? Onda iň bolmanda familiýasy bilen wezipesini belläp galyň. Oňarsaňyz-a suratynam alyň-da bize iberip başlaň. Biz bolsa bärde o haramzadalaryň ýüzlerini ähli türkmen halkyna görkezip, soňra bolsa dünýewi tribunalynyň dykgatyna iru-giç gerek boljak haramhorlaryň spisogyny düzüp ellerine tabşyrarys. Şundagy edip bolýandyr-a nähilem bolsa. Men düşünýän kyn, ýöne sizem düşünjek boluň. Biz siziň özüňiz hakda hiç hili informasiýa soramzok. Sebäbi biziň maksadymyz şo haramzadalaryň her biriniň sypatyny märekä çykaryp ilkä öz hökümetimize görkezmek. Soňra-da çärelerini görmese dünýä guramalarynyň dykgatyna çykarmak. Hökümet çäre görmeýän bolsa, onda goý olaň eden-etdiliklerini ähli dünýä guramalarynyň agzyndan eşitsinler, masgara bolup. Şol sebäplem ýene-de bir sapar aýdaýyn, iberiň maglumatlary, oňarsaňyz ýurt içindäki öz ýakynlaryňyzdan haýyşt ediň, ibersinler suratlary, maglumatlary, bolup geçýän zatlar hakda, haramzadalaň suratlaryny, o zatlary bildirtmänem edip bolýandyr-a. Siz düşünjek boluň, biz häzir halk bolup özara agzybirligimizi görkezip başlamaly. Bu-da şonuň alamaty we tassyklamasy bolar. Iň bolmanda şu bolup geçýän haramçylyklar hakda subutnamalary ýygnap başlasak, bulaň köpüsini götüne deperler. Bu-da biziň närazyçylygymyzyň bir görnüşi bor. Men bular bilen bir döwür kän gidişendirin. Şol sebäplem bulaň zypbuk psihologiýalaryny gaty gowy bilýän. Ynanaýyň, bir salymdan soň şo biziň spisogymyzdaky familiýalar köpelip ugransoň, bulaň haça bu şo galan biraz akyllyraklar özlerem düşünip ugrar. Eger-de başga dile düşünmeýän bolsalar, onda gorksunlar. Ýöne siz olardan däl, olar sizden gorkup başlasyn. Şoňa düşünjek boluň. Indem sýužetimi netijeläýin diýsem, men size ýene-de bir akylly adamyň sözlerini okap terjime edesim gelýär. Şul adamyň adyna Elli Wizel diýýärler. Žurnalist, ýazyjy hem jemgyýetçilikde at alan professor we 1986-njy ýylda Nobel baýragyna mynasyp bolan adam şu. Özem çagalykdan Oswensim we Buhenwald konslagerlerden geçen, ähli maşgalasyny ýitirip şo taýda. Şo wagşylyklardan geçensoňam şol adam şeý diýerdi, Hiç birimize-de biz bilen 20 ýyldan, on ýyldan, bäş ýyldan, bir ýyldan, iň bolmanda ertir näme boljagyny çäkläp bilmek berlen däldir. Içimizden öz-özümizi näçe aldamak islämizde-de, Aý şu zatlar başga biri bilen bolar welin ýöne edil biziň başymyzdan-a sowlar how diýip özüne göwünlik bereniň bilen sowulmaýan eken. Hiç birimizdenem sowulmaz. Iru-giç niçigem bolsa bolmaly zat hökman bolar. Belki-de şoň üçin esasy edilmeli zatlar men seni söýýärin diýip, wagtynda aýdyp ýetişmek. Rehimçilik bilen kanagat öwrenmek. Söýgüňizi häzir aýtmak, soňra çekmän. Sebäbi bilip goýuň, söýginiň garşydaşy ýigrenç däl, biperwaýlykdyr. Gözelligiň garşydaşy elhençlik däl-de, biperwaýlykdyr. Imanyň garşydaşy kapyr däl-de, biperwaýlykdyr. Durmuşyňam garşydaşy ölüm däldir. Ýaşaýşa-da, ölüme-de bolan biperwaýlykdyr. Adam ynsany hakykatdan ölmänkä, biperwaýlykdan has ir ölýän eken. Biperwaý bolmaň ildeşler. Mankurtlygyňyzdan indi açylyň-a. Siziň öz çagalaryňyzy gyryp otyrlar-a bu haramlar. Şony göreňzokmy? Gözüňiz gapyldymy? Iň bolmanda özüňize bir kömek etjek bolup synanyşyň-a, adamlar! Näme bolupdyr size bu derejä ýeter ýaly? Türkmenler! Heý bir galan-gaçan gaýratyňyz galmadymy indi? Ýa açlykdan ýaňa ar-namysyňyzam bazara satlyga çykardyňyzmy? Bu taýagyň ujy ir-u-giç siziňem her biriňiziň başyna ýetjegine aklyňyz entägem çatanokmy? Siziň nesliňize-de ýeter, eýýämem ýetdi. Ýöne siziňem wagtyňyz gelende el uzatmaga hossar tapmarsyňyz. Hiç biriňiz. Sebäbi giç bolar. Milletiň ýabany haýwan kimin biperwaý galansoň. Aman sag boluň, ildeşler.